Sizin durmuşa geçiriyen atıllı işlerinin neticesinde Türkmenistan'ın kademi yadigarlıklarının şatanına Margiana arkeolog ekspedisiyasının işleyen yeri olan Goңurdepen dünya edilmeyek şöhradı barha belinde qalya. Men ekspedisiyamızın yarqı meydan işlerinin üren neticeli olanlığını ulu quvonçluğun haber ediyen. Ma'lum bolşary bizim ekspedisiyamızın atarına inni 3 yıl beri Berlin'in arkeolog institutunun profesörü Brofka işleye. Şu möhümde biz yadigarlığın demirqazık tarafına teatin binagarlık toplumunu, Türkmen halkının kademi çeperçilik ufatlarının neticelerini jikmejik öğrendik. Altından, kümüşten, bürünçten yataran köp tanrılı tapınları, toyun şekillerini özüne cemleyen qımmatlıqların içinde 3 tanrısı xassa ünsünü özüne çekiyor. Sayğın keşfini canlandırıyan altın şekilcik baradaydayn. Öngögrümi bari yoğu 4 santimetr tögürü olup, ol Margiana'nın kademiyesinin oturuna şu görünüşlü canlıların ilkinci gedek qavat geliyerligidir. Şekilin yüz tarafı altından olup, on arka tarafı kümüşten ediliptir. Bunun başkada şekille pügrüyü daşına edilen koşmoça şekil koyuluptur. Tapınlan arasında özüne çekici şekillen birim, oturun maymuncağın şekildir. Ol üren uffatlıkların yerine getiriliptir. Margiana'da maymunun şekli canlandırılan heykelin uzul duş gelmeyenliğini bellemelidir. Bunun ödeyi şeyler şekilleki ilkinci tapını olup, ol pilin sünkününün yatalıptır. Hem de Hint deryatının jürgötündeki halklarla işin suda katnaşıklarının bolonluğunu anladıya. İnniki bir tapını tegelik görünüşlü bürünüşten edilen mühür olup, şeyle mühürler Marguş yurdunun medeniyetinin hiyafiyetli ayrıtınlıklarının biridir. Bu tapınları dünyanın köp yurtlarının alimleri öğreniyerler. Mühürler tegelik ve 4 burç geometrik şekilde hem de yüzümlüklüğün görünüşüyle belirlen olup biliyerler. Olan köpsünü şiirin, yılanın, içyanın, teken ve beyleklerin şekilleri ya da güleğlerin, çigillemin şekilleri canlandırılıyor. Şeyde kademi erteklerdeki hiyalı canlılar, yani kuş kelleli adamlar, kanatlı canlılar ve şoňa meňdeşler şekillendiriliyor. Yerlerine aytsak şoň ýaly şekillen üstübilen alimler, kademi Marguş yurdunun ilatynyň dünýä garaşyna, olaň sejden zatlaryna we dini itiqadyna göz ýetirýärler. Bu yerde teataplan mühür hasy täsirler. Oň üst tarapy merkezden çar tarapa uzayan 4 sany 8 burçlukdan ibaretdir. Onun garaşyda Türkmenistan'ın döwlet tugrusynyň şeklini ýatladyanyň hasy täsirler. Mührün ýokarky gatlarynyň ähli şekilleriniň doğru derejede saklananlygy kademi Marguş yurdunun ustatlarynyň ajaýyp işlerini göz ýetirmäge mümkinçilik berýär. Bu mührün garaşyda baky bir tarap Türkmenistan'ın milli döwlet nişanlaryna has takygy tugrusyny meňdeşdigini ýene bir ýola ýatlaýan. Soňra hormatlanýan Gurbanly Merkuliç, sizi ýetip gelýän adamlar güni bilen tüý sürekden gutlamaga we size hemde tutuş Türkmen halkyna bir şanly bayramçylyk nasip etdi. Şu 3 tane täze tapynyny bize gadimiýetden gelen uly bolmadyk sowgata goşulmaga ruhsat ediň. Biz sizin Türkmen halkynyň baý taryhy mirasyny öwrenmek, olary gorap taklamak boýunça tagallalaňyzyň geljek nesiller tarapyndan ýokary baha beriljeklerini ýaz. Türkmen toprağının kademi halkının büyük medeniyetinin şahiatlığı diyen täze bagasız tapınılan dünya alımına ulu koşant boljakdygy gürrüňsizdir. Viktor Sarenidi, arkeolog, tarih ilimlerinin doktoru. Döwlet başçylygymyza ýüzbezi duşluk üçin tüýsürekden hoşallyk bildirmek bilen mehman, bütün dünýä bankynyň dünýä geňişligine jogapkary we ygtybarly hyzmatdaş hökümine iqrar edilen Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge uly gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Hemde milli liderimiziň Aşgabatda çylýany sebitlerini we ähli ölçeklerde durnukly ykdysady ösüşiň möhüm meselelerine başlanan halkara çäresini geçirmege kınak başlangyjynyň öz wagtynda öňe sürilendigini we aýratyn wajyp ähmiýete eýedigini belledi. Hormatly prezidentimiz ähli parahatçylygyň, awadançylygyň we rewaçlygyň maksatlaryna laýyk gelýän giň halkara hyzmatdaşlyk orna ermek bilen Türkmenistan ýazky zamanyň derwäs meseleleriniň çözüdini tapmakda işin orna eýleýär we bu urda anyk hemde ýygydarly şäherler durmuşa geçirýär diýip belledi. Jekden dünýä ykdysadyýetynyň globallaşmagynyň meselelerine başlanan wajyp halkara maslahatyň ähmiýetini bellemek bilen mehman wekilçilikli duşugyň Türkmen paýtagtyna geçirilmegi Türkmenistana uly hormat goýulýanlygyny, halkara hyzmatdaşlygyna Türkmen lideriniň ýöredýän açyklyk siýasatynyň iqrar edilýändigini, daşa ýurtly hyzmatdaşlygyň ýurtly ykdysady kuwaty eýe bolan Türkmenistana barha artýan gyzyklanmasynyň suwutnamasydyr diýip naktady. Şoň bilen baglykda Jenab Filip Lewero, hormatly prezidentimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň şatanna beýleki awraýly halkara guramalaryň düýmünde geçirilýän maslahatlarda durmuş ulgamynyň ähli gurulary boýunça hyzmatna ekologiýa ýagdaýyny hassa sagdylanyşdyrmak bagatda ýöňe sürýän oňyn başlangyçlarynyň dünýä jemgyçligi tarapyndan giň gollawy eýe bolýanyny belledi. Mehmanyň aýdyşy ýaly, şoň ýaly asyrly başlangyçlaryň we netijeli tekliplerin amuma adamzat durmuşynyň awadançylygyna gönükdirilýändigi hassa belläliklidir.
Türkmenistan'ın iqtisadi görkezlerinin sadaşykly ösýändigini, ýurdun ägir tuly tebigy serişdirel mümkinçiliklerini nazara alanynda bolsa, sizin ýurduňyz bilen hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklanma bildirýän döwletleriň, düzümleriň we iri kompaniýalaryň sanynyň artýanlygy kanuny laýyklykdyr diýip mihmanlykdy. Milli liderimiz biziň ýurdumyzyň iri halkara mali guramalary şu sanna birlikdäki işiň netijesinde oňyn tejribe toplan bütün dünýä banky bilen netijeli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge meýillidigini tasdiklap, ýözary peýdaly we uzak möhletli esasda ýola goýulan işin gatnaşyklaryň ykdysady ösüşiň kepilligini beledi. Döwlet başçylygy we mehman duşuň başyny iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny türlüýän ugurlar boýunça işin pikir alşdylar. Hemde Türkmenistanda amallaşylýan giňmeçerli durmuş ykdysady özgertmeleň jähtinden uzak geljegi nazarlayan netijeli gatnaşyklary nazara almak bilen hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Jenap Philip Lewero'nun belleşi ýaly bütün dünýä banky milli ykdysadyety diversifikasiýalaşdyrmak, bank mali düzümini döwre waplaşdyrmak boýunça Türkmenistanyň durmuşa geçirýän strategiýasyny dolu gollaýa we ýurdun ösüşiň täze öňdäki katarlaryna çykmagyna gönükdirilen meýillerine hemme tarapdan ýardam bermäge taýardyr. Şeýlede ähli mumky häsiýetdäki möhüm ykdysady meseleleň diňeçer çözüldürüň işlenip taýarlanmagyny şertlendirýän we netijeli pikir alşmalar üçin açyk biniýat bolup hyzmat etjek halkara maslahatynyň gün tertibiniň meseleleri şu duşuň dowamyna ýözary söhbetleşigiň özenini düzdi. Jenap Philip Lewero Aşgabat maslahatynyň ähli mum awadansyn hatyrasyna ýola goýulan netijeli halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek işine oňyn itergi berjekdigine, dünýäniň ykdysady mali ulgamynaky ýagdaýlaryň ara alynıp maslahatlaşmagy bilen bir katarda Türkmenistanyň maýa imtiýazatynyň dünýäniň ykdysady ösüşine täsiri babatda oňyn tejribesiniň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan işin öwreniljekdigine anam bildirdi. Döwlet başçylygy we mehman hoşlaşanlaryny Türkmenistanyň hemde bütün dünýä bankynyň arasyndaky ýözary peýdaly hyzmatdaşlygyň, şoldaryna täze bilelikdäki tassamalary durmuşa geçirmek babatda ýola goýulan gatnaşyklaryň puwturlandyrylmagy hemde giňeltilmegi barada aýtdylar. Duşukdan soň mehman habarçylamada şeýle görüň berdi. Well, I just met with the president. Biziň onuň ary hedreti Türkmenistanyň prezidenti bilen ören netijeli duşugymyz boldy. Oň barşynda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň dürli meseleler boýunça pikir alşdyk. Meniň Türkmenistana saparmyň baş maksady maslahata gatnaşmakdan ibaret boldy. Bu maslahatyň öz wagtyna geçirilýän çäredigini bellemeli. Oň barşynda biz dünýäde ähli mumy maliýe bazarlarynyň we durnukly ösüşiň meselelerini ara alyp maslahatlaşarys. Biz Türkmenistan bilen ýola goýulan hyzmatdaşlygyň iýilikderlik häsiýete eýe bolmak ornuny tagallabdy gaýgyrmarys. Türkmenistan hökümeti bilen ýakyn ýyllarda ýola goýulan hyzmatdaşlygyny giňeltmek üçin anyk meýilnamalar kesgitlendi. Biz Türkmenistanyň ykdysadyety diversifikasiýa etmek baradaky maksatnamasyny dolu gollaýar we geljekde onuň üstünlükli durmuşa geçirilmegi ornuny ähli tagallamy gaýgyrmarys. Sag bolun. Cooperation with Turkmenistan. Thank you.